Adam Müslüman Hudaýyň razyçylygynyň nazarına pikrini alyp durar. İyili pinhan, haqqa agah, asıl adam işte bellidir diye mahtum oluysan. İyili pinhan, haqqa agah, asıl adam işte bellidir. Adam Hudaýyň razyçylygyny tafaýynlip, Hudaýyň razyçylygyny ýyzarlaýynyp, mirde amal bolmak gerek. Ohum Resulullah aleyhissalatu vesselam yine alem jahanı ulgu bolduda. Yani diýdi da, meni özden halim yok, yürüymäge kuwatym yok. Onu da özümü götürdüp ola toktan ola toga, täden analamyň ýüregi agyrymaz ýany. Ene şuna amal etmek diýäle. Amal etmek şuna Hudaý bolmak diýäle. Yani birilerden türeyim dersa, Hudaýyň razyçylygyny ýyzarlamak diýäle. Bir Hudaý menden razy bolsun nip, mikir etmesizlik, hukku etmesizlik, ada çıkarmasızlık diýäle. Ulamalar bir hikaye aýtýarlardan, Ebu Hanife mezhep başymyz 30 ýaşyň töwereginde bir yerden barýanmış da, Ebu Hanife, İmam Ebu Hanife mezhep başymyz bir yerden 30 ýaşyň töweregindemişdik, öyle jowan wagtyna ýürüýüp barýaka, bir adam mi, bir zinany mi, bir oglan mi aýdypdyr ýanyňky ýoldaşyna. Hey gözde diýipdir, şu barýan molla gije ýatmaýa ha diýip iki nefer gurrun etip duranmış. O günlerde de Ebu Hanife gije ýatýanmışdyk, fakat teheccüd namaza turýanmış. Ebu Hanife eşitipdir, iki nefer gurrun edýäti, Ebu Hanife gije ýatmaýa diýip. Ama magdam näme diýipdir? Adamla men etmeýän işim meni ewmesille, indi meýlek ýatmaryn diýipdir. 40 ýyllap ýatsaň dähreti bilen erti ýokýypdyr da. Men etmeýän işim meni adamla men ewmesin diýipdir. Men ýatýan ki diýipdir. Ýok, oňsoň adamla şeýdire gurrun etýär da. Ey jemaatla, Kur'an'na var, men onu aýatyny okuyup manasyny aýtsam gije galjak, ýöne kysgaça mana edeýin. Yahudilerin mi kafir Yahudilerin bir alamaty özlerinin etmeýän işi bilen şolary öwseli olu begenýäli. Emma musulman näme diýe? Ýok, men beýtip öwüp berme, men bir iş etmeýän ahim diýe. Dogrusyny aýtýar musulman. Gaýtaýdyn, Yahudilerin bir alamaty etmeýän işi bilen şonu öwseli Yahudili begenýär. وَيُحِبُّونَ أَنْ يُحْمَدُوا بِمَا لَمْ يَفْعَلُوا Kur'an'na var. Etmeyen işleri bilen evvellerini ölülür begenýärli bolmaly. Emma sen musulmany öwseli etmeyen işin men. Hamana sen güne bir para, bir cüz Kur'an-ı Kerim okuyanmışdın. O meleke gurrun edýäti, eş qari güne 5 para okuýarda diýse, hay cemaat demel, men güne bir para okuýan demel. Musulman şeýtýärda. Ajab meni öwýärli ha diýip begenmellerler. Şu etmeyen işi bilen öwütýärler da. İnin mirde amallık diýerler şuna. Ya meselen bir pir, bir murşid, bir buzurgwar, bir büyük ewliya geçipdir. Zahiren Türkmenin de Uygurlarının Çin'den. Hazreti murşidi buzurgwar, Hazreti Kaşgari diýerler. Kaşgari. Hazreti Kaşgari kuddise sirru. Mun ýyllamyň nodal geçen beýik insan. İki tane sofi, iki molla bahs etip duranmıştıklı, gurrun etip duranmıştıklı. Biri deyiptir, zikretmek sogabı kerniptir. Biri diyen mamali, Kur'an okuymak sogabı kernip. Ey cemaatla, tala bilen yazılmalı gurrunla ha bila. Ey cemaatla, bu gurrunların haridarları azalıptır. Siz haridar, siz bu gurrunları yüreğinizde yazıyarlardan olun, gönönörsünüz. Resulullah Aleyhisselam'ın dirman yaşayışının sünnün çok çıkan dersleri abiler. Kadrin bilin, Allah size eşitmeni nesip ediptir, amel etmekte nesip edip, kıyamatta Hudaý şu o adamlar bilen meydana girmek nesip etsin bile. Pir eşitipdir bilen gurrunlaryny. Kur'an okuymak kavmi ya zikre uymenmek, subhanallah, elhamdülillah,
ya lataiflaň menen Allah Allah aýtmak sogaby kanmy diýip. Näme gurrunuz näme diýipdir. Onda men aýtýan diýipdir biri Kur'an okuýmagyň sogaby kan diýip. Olay diýipdir zikretmek sogaby kan diýip. Hazreti İmam Kaşgari näme diýipdir. Ba Huda budan az hama afsalas diýipdir. Kur'an okuy, zikret, Hudaý üçin mol, merde amal bol diýipdir. Ba Huda budan az hama afsalas diýipdir. Merde amal bol, Kur'an okuy diýipdir. Ya zikret, o fark etmeýär diýipdir. Amaly salyhyňda mäkem bol, hokkulu bolma diýipdir. Dilin gözün Kur'an'na olup yüreğin gıybatta, töhmette, kinede olmasın neydi da? Gözün dilin Kur'an'na olup onun bunu yıkmak, onun bunun ayağına asılmak, onun bunun siyliğine bakilçilik etmek, görüpçilik etmek, bilmeyen radına dihalet etmek, işi kalmagal, işi ağdalalığın yedinine gezmek, öz pirim, öz sofiyim deyip yıksa olacak. Yani heleyse gurruna giyirmesizlik deydi manası. Kur'an okuy, zikret, Hudaý bile ollipdir. Kur'an okuy, zikret, Hudaý bile ollipdir. Kur'an okuy, zikret, Hudaý bile ollipdir. Gafil olma Hudaýdan neydi? Tarikat lahazdan giyirsen, umumluk lahazdan giyirsen de sen amalyňda mana mert bolluydy. Men bu gurrun näme diýip agzapdys? Resulullah aleyhissalatu vesselam amal etýärleň başy, öwliýalaň täji, peýgamberlaň täji. Meni malafada goýun, ola tokdan ola toga akidiň diýýoti. Şonuň üstünden çogup çykyp duran derslerdenbi. Adam merde amal bolsun. Yoksa entek adam havasy ýok bolsa, entek gaharda bolsa, entek meriz bolsa, entek yalta wagtynda bolsa, bilmenşik bolýar da, ýok, bilenşik bolmaly. Çyn musulman. Merde amal bolmaly. Ya märekede, ya üýşmelekde, ya aslan halwetde bolsun, zikre heves bolsa, Kur'an okuýmagy heves bolsa, pirleň ýana gatnamagy heves bolsa, halifalaň ýana gatnamagy heves bolsa, ogrinça merde amally ökde bolsun. Kursoğunun içini Hudaý bilen arasy mäkem bolsun. Hudaý bilen arasy mäkem bolsun. Hudaý bilen arasy mäkem. Kursoğunun içini ki kıyamatda açyljak. Yawma tubla sarair. Hudaý aýtýar içiňizdäkile çykjak. Şonda için şeýle açyňda Allah çyksın. Allah'ın nur çyksın. İçin müjükden nolu, karanqılıkdan nolu, kini kuduretten dolu bolmasın. Bir wagt men ýanyma biri geldi. Men palan pire kol berjek diýdi. Näme diýäň diýdi. Bar diýdim, Hudaý üçin kol ber diýdim. Şoňa kol beren ber bir bilen kepleşenakda. Adam bir misal qaryň şahsy gurrunlar däl ha. Merde amal bolmaly adam. Hudaý üçin bolmaly. Musulmançylykda guruh diýip, fırga diýip, onu mun yamallajak bolup, onu mun kiçeltjek bolup, onu mun ulaltjak bolup, muňa din manasy däldir. Diniň manasy däl, ýani Allahyň isteýän zady däl. Merde amal bolmaly. Ýerde merde amal bolmaly, Allahyň buýrugyna merde amal bolmaly. Üstünden bir dersin içinden çıkasıma gelene ikinci derse gireyin. Şon camiye erhili ve enata oğulgıyı da gerek görürüm. Musulman adama mana ders görürümler. Hayp kadri ilmin kadri bilmek ayrılışan zaman moluptur. Allah size nesip ediptir. Bu mübarek celese gelmek Hudaý amalını nesip etsin. Ey cemaatlar, ey ulaqan adamlar, ey jawan oğlanlar. Kan ulaqan adamlar var, men öz gözüm menen görüp, öz kulağım menen eşitip, pakirli men öz ýanymda gelip derdinleydim. Hem erki adamdan, hem zenanadan. Näme diýerler? Şylay diýen görürüňüm,
elhamdülillah, yani elhamdülillah diyenim, tecrübe ettim içinde geçip benden. Jovan, qarri, miyansal, erkek ve zenanadan eştenradım. Ne mi diyelim? Men şi zenanamın goğunu taf bilmedim, yadadım zindigiden. Bir. Men şi adamımın goğunu taf bilmedim, yadadım zindigiden. Şun cevabı ne mi? Şun cevabın şiice ki Resulullah Aleyhisselam'ın yaşayışay diyer. Ya ne kadar oğullar var? Zinanamız bile enemizin goğunu görecek boluyaz. Enemizin goğunu taf bilmedik biz diye. Aya Allah bize emret diyer, bayet şun goğunu tapmalı mı deyip. Ya ne kadar oğullar ay diyer, ağlayalı. Aslında derdimizden bir hayırdoğa eşitip bilmedik. Bir ömür işlerimiz derdimize verip bes diyerler. Aslında derdimizi razı etip bilmedik diyerler. Ne mi şun cevabı? Giyinlikten açıklap almedip size soğuk dedi vay deyin, kadrin bilin aydılayan keplen. Qaytay deyin, giyinlikten size vur Türkmen doğullara, belki tamam Müslümanlara soğuk edip bir almay deyin, kadrin bilin. Ey cemaatler, Allah Teala'nın buyruğuna bir tofor zatları Huday Teala farz etiptir. Ama 5 vakt namaz, en ovadan misali. Emme bir tofor zatı nefil ediptir. Yani okuysana soğap, okuymanın bilen işgali yok. Ama işte tefsir meclis tamam olanla biri öyüne gidip 2 rekat namaz okuyacak. Bir de okuymanı yap diye. Okuyana soğap, okuymanı günahkar deyip bolur mu? Bolmaz. Son farz değil. Yani Allah mekan buyurmandır hükmen okuy deyip. Yine bir tofardat farz, bir tofardat nefil. Yine giyreyliğin misalına. Giyinlikten açıklayın, kadrin bilin. Câ'a raculun ilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem min ehli necd sâirar ra's yusma'u deviyyü savtih ve la nefkah ma yakul. Sahih Bukhari ve Müslim'de bir gurrun var. Bir gün Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mübarek huzuruna ol malgaran içinde yaşayan adam geliptir. Türkmen ona çarva diye. Çarvada yaşayan adam saç sakkalı daraqsız, saç sakkalı tozollu gelip anırdan dungur köplek geliyen mammalı yöne kefin bir düşemizak diye. Ta Peygamberimizin huzuruna geldi de salamlaştı da ya Resulallah İslam'ı bana düşündür deyiptir. Bir malgarada yaşayan çarva adamda Medine'ye gelenini sahabalar beğenyenmiştikle. Acaba zat sorar biz de eşitip hayırlanırsın. Şimdi neyme soradı? İslam'dan soradı. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aydıptır 5 vakt namazına qayım dur deyiptir. Ohum olaydıptır hel aleyye gayruhunne şu 5 vakt namazdan başka okuymalı namaz var mı deyiptir. Peygamberimiz aleyhisselam aydıptır la illa en tetavva nefil okuymasan yok deyiptir. İkinden önçek 4 gece tutup namaz okuymak ya beylik nefil. Nefil okuymasan boynunda zat yok deyiptir. Namaz var adı. Bolye. Başka neyme? وَالصِّيَامُ شَهْرُ رَمَضَانِ فَقَالَ هَلْ عَلَيَّ غَيْرُهُ فَقَالَ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ لَا إِلَّا أَنْ تَتَوَّى Peygamberimiz aydıptır mübarek Ramazan ay arada tutarsın bitin kamil. Hop. Bundan başka arada tutmalıyım mı deyiptir. Bundan başka arada tutmalıyım yok. Megerinki nefil tutmasan deyiptir. Bollu deyiptir. Ahım Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam zekatı düşündürüptir. Düşündüm deyiptir. Bundan başka men zekattan başka mal çıkarmalıyım mı? Günne falanca, heftede falanca. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam yok nefil çıkarıp başarayan deyiptir. فَأَدْبَرَ الرَّجُلُ وَهُوَ يَقُولُ وَاللّٰهِ لَا أَزِيدُ عَلَى هَذَا وَلَا أَنْقُصُ مِنْهِ Ol mal qaran içinde ululan adam atını düyesini minakana bollu deyiptir.
Allah bilen and içýän bir mekam dureyin şadatlara. Bir mekam dureyin. Ölüyün çäm dipdir. Şu 5 wagt namazdan başı 2 rekat edafa okuymarın, ýöne 5 wagtymdy kemmerin dipdir. Ramazan ayar adam gaýym tutaryn dipdir, bir gün edafa tutmaryn dipdir. Zekatymda gaýym beren, edafada da çykarmaryn dipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam näme dipdir? Aflaha in sadaka. Hadisun sahih. Şo var ýany adam kefinini dogry dursa, dogry cennete bardy dipdir. Şo var ýany adam kefinini dogry dursa, cennete barýar dipdir. Şo var ýany adam kefinini dogry dursa, dogry cennete barýar, gönünni dipdir. Yani näme? Yani Allah'ın qaýymdyr diýen zadyna qaýym dursaň utduň diýdi. Yani Allah'ın qaýymdyr diýen zadyna evvel makandyr. Ondan çirim Hazreti İmam Rabbani näme diýer? Bir adam nefil namaz okuymagy heves bolsa, nefil namaz okuyýar gelýär. Ýöne 5 wagt namazyny çalasym näme okuyýarlygyny bilmese, bilsin şo şeytanyň tofunyna kesip berendir diýer. Nefil namazy hevesa. Bir jahil durup her yerlerde giňrak yerlerde namaz okuyma heves. Ýöne 5 wagtyny hevessel. Şol adam şeytanyň tofudur diýer. Kadryn bilen aýdylýan keplen. Ya nefil namaz okuydy, giňrak yerlerde namaz okuydy, lezzet alýar. Aslında 5 wagt namazy ýüreginiň ähmiýet bermeýär. Şol adam şeytanyň tofu diýer. Allah'ın qaýymdyr diýen zadyna qaýymdyrmaly. Allah'ın qaýymdyr diýen zadyna qaýymdyrdyň, inni edafa nefil okuysan okuy nämäge? Belkim şu parda nagyslyqdagy bolanmasa şonu doldursun diýip. Inni bu gurrun düşünükli bolly ibadata degişli. Inni gel erheleyin arasına açıklanıp aýdylypdy cemaat kadryn bilin. Erheleyin arasını da şeyle. Meselen bir erkek aýtýarda, şu zinanamın gowyny tap bilmedim men niýe-de. Hudaý meger emretipdirmi hükmen şoň gowyny tap diýip. Allah men emretmeýär ki? Hudaý ýerde aýdypdyr. Hükmen zinananyň gowyny tap diýip. Gowyny tap diýmeýär. Erkege bir büýron zatlary bar. Nafakasy barada, hoş ahlaklygy barada we bir neçe hamana ýene açygyrak aýdyn, bir erkek narahat. Nämek narahat? Zinanasy mydam zeyrenýär. Oğum şu erkek oturup pikir etmeli. Aya men şu zindegide Hudaýyň büýron zatlaryny etdim mi? Hani öreýin nafakasy, iýbiçgisi, öýüň mehabbeti, hop men bu zatlar etdiýän tamam boldy. Narahat bolmasyn heleýiniň aýdýan kefine. Narahat bolmasın, özüne fişar verip, özüne ağrım verip, özüne yıkamasın zinanasynyň aýtýan kef sebepli. Öz ýanyna oturup pikir etsin, kıyamet bolsa şol adam tutuljak däl, wezifesini bitiripdir. Hawa Allah'ın büýronundan men kemin goýamak. Eger bilmeseň de ulamalardan sonra, gözde ahunjany men şu işleri etdim, aýa men ýene bergim mami di, onu da zinanam narazy menden. Ýok, ol bija narazy diýse, eşitmenşik bol, hoş ahlak bol öýde, emma o kefin eşitmenşik bol. Yeni bolman sana azal kep aýsa, öz gowun hoşlugyny dostluň menen oturuş, tesbihe var, mescide var, Kur'an oky, zikret, ýüregiň aç. On aýdýan kefin içinde saklap özüň ýykama. Yani sen pikret Allah'ın büýrügini zinanaň beraberine, bir adamy bir zinanany agd edip nikahysan, sana Hudaý bir zatlar boynuňa dakýa, şu zatlar bitirenden soňram gossesiniň gamyny iýip özüň ýykama. Aýnyhu şejerek zinanak da şeýle. Zinana bir gelin beýren ýer bir zinana, men ärimin gowyny tap bilmedim diýip, Hudaý emretmeýär ki gijuny şoň gowyny tap diýip. Allah onu emretmeýär. Zinanaň bir wezifesi bar, zen äriniň beraberine. Erde mydam zeyrenipdi, ay sen okuyan namazyň kabulle, ay sen men innemeýän, her näçe innedigiçe de beter etýär ol erkek adam. Şo zinana, şo gelin oturup pikir etsin. We men Allah'ın büýrüklaryna ýerine ýetirip otyn. Meselen kıyamet bolsa sen näme iş etmedin diýiler ýahlada. Min kefiniň kärliginden,
min intizarının källiginden bitir min kefiken o kefi eşitmenşik bolsun. Onu yüreğine ağırdıp, onu ödüne şu barada feşar koyup ödünü yıkamasın. Allah'ın buyruğunu, Hudaýyň koyan mesuliyetini bitirenden sonra kalan yerde hoş ahlak bolsun. Emma öz içinden özüne hoşluk bersin. Sadece aydayn telgin etsin özüne, kuvat bersin. Hop, Hudaýyň buyruğuna, äriň beraberine şeýle bolmaly diýen zadyna men yerine yetirdim. Inni inşallah men günäkär bolmaryn. Äriň ýöne öz kefiken, öz intizaryken, tawakkuatyken on bilmenşik bolsun. Öz içinden özüne hoşluk etsin şeýdip. Ine bir erheleyin arasında. Enata oğulgıydı var arada da şeyle. Bir neçe heftemin nodal bir misal aydandırın. Bir jowan oğlan ağlapdı. Nem deyip ağlayı? Bir ömür işlen pulum dədeme verdim deydi. Bir ömür işleptir dədesine verttir pulu. Şey diyenine aytdım. Nem deyip dədene veryan dedim. Dədene gerek miktar ver. Neme çıkınmesin işlenin verip ver. Huday bir de buyurmandır ki onu. Onu kulağas ahun gurrunum gidinliydi. İşlenim dədeme verdim dedi. Dədem başka bir zenana allı, o himmi malımız şun adını etti dedi. Zalim delmiş dədem. Şeriat näme diýer şuna? Şu ewy ene ol kelipdir, şuna şeriat näme diýer? Bilipdi özde, dədesi öz işlep getiren zat del, oğlunlarynyň işlän zady. Düzde gallyk ahun janlyä. Men aýtdym, ozal näme berýäňir? Ozal şeriatdan habaryň bolmaly. Şeriat aýtmaýar ki hemme zadyň ber diýip. Dädiňi gözde, düzdemi? Çöllü galypdyrmy? Su yokmu, kazası yokmu, nahari yokmu? Ya daru derman gerekmi? Emma onun aňyry sen wezifäň däl. Wezifäň miktarça habaryň bolsa, Allah'ın ýanyna mesuliyetin tamam bolýar. Inni gowun alyp bilmeseň näme? Inni süýji kefiňe aýt, emma onun aňryk amal etmek wezifäň däl. Süýji kefiňe aýt, ay janny hanny aýdasyň gelmese de enin däden da. Emma hemme zadyň bermek, ay men senden radide, ay men näme diýse diýsin. Hudaý däl ki hemme ýagdaýdy kıssap durar ýaly ogul gyýdyny düze oklak goýar ýaly. Eger Malikul Mülk ene dädemi? Malikul Mülk Allah ki. O Hudaý aýtdy, maňa teşekkür edin, ene taňyda da teşekkür edin diýe. Ol aýtdy, ene taň sakla, iýiçkisin ber, üf diýme. Emma ene taň sakla, derhaddi ki Allah saňa buyurupdyr. Waq men dädemiň beýtçigini bilmeýärdim diýe. Däde da diýe, hemme işlärimiz berýärdik diýe üýş. Hemme mülkümüz elden gitti diye. Derhadde mesuliyet. Hudaýyň buyruğun mukdarınça etseniz, mıdam rahat bolarsyňyz. On bu barada bir soraw gelýär, 3 dakikada tamam edin. Yo men edafarak gowluk etjek. Hana edafarak sogap gerek dälmi meger? Dogry aýtýan. Edafarak gowluk et, tarapdan bir azalyk eşitsen, tarap ýankyýaly bir işleri etse, sabr edip biljek bolsaň edafarak gowluk et. Türkmen ona näme diýe? Agryňy jydasyň 1000 ýaşa diýe. Edafarak sogap etjek bolsaň et, äriň marada, heleýiň marada, enataň marada, ogluýdyň marada. Ýöne şondan bir narahat konende kefeşdeňde, görün ýerinde aglap baryp aýtmajak bolsaň et. Sabryň bar bolsa et. Sabryň ýok bolsa, odal Hudaýyň buyrugça etseň bolar. Ini bu ýerden ýerden aýtdyň diýsene, Resulullah aleyhissalatu vesselam elinden geleni edipdir. Meni Arapla kiyse diyen sen aýtdym. Kiysen üstüne koyun, malafaň üstüne koyun, bir parçaň biýdiň üstüne koyun, 4 nefer göterden olatokdan olatoga akydın diýipdir. Eneleňiň öýlerine aýlaň diýipdir. Galan tamam boldy. Öz mesuliyet wezifäňi anjam bermäni ummatyna düşündirýär. Zenanaň beraberine, äriň beraberine, ogluň şoň beraberine, enataň beraber. Allah maňa buyuran zady näme? Şonu ýerine ýetir. Dige on kefini ola asyp, ýüregiňi agyrdyp, galbyň tutup, maňa gaýtan beý diýdi, dädem beý diýdi, ejem beý diýdi, oturdy pikir et. Hop, Allah'ın buyruğuna men kemçilik edemakdy. Allah'a köp şükür diýdi. Indi o azaly eşitýän kepleň ola ahiret derejeňdir. On eşitmänşik bolmaly bolýar. Ak, hakl we kanuny zindigidir. Allah ýaşaýyşlaryňda bereket bersin.